Türkmenistana sapar bilen Türkiye Respublikasynyň energetika we tebigy ferişdeler ministri Alparslan Bayraktar Türkmenistanyň energetika ministri Annageli Saparov bilen duşdy. Duşukda Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda elektrik energetika pudogyna hyzmatdaşlyk etmek mümkinçiliklerini gararly. Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň hem gatnaşan duşugyny Türkiýanyň energetika ministri Alparslan Bayraktar öw ýurdunyň elektrik energetika pudogyny alyp barýan işleri, elektrik energiýanyň önümçiligi, gaýtadan dikeldilen energiýa çeşmeleri, hususan ýel, gün we hidroelektrik energetika pudogyna kuwatlyklary barada maglumat berdi. Şeýle hem Türk mihmany Türkmenistanyň elektrik energetikasyny Türkiýe we onuň üstü bilen Ýewropa bazaryna çykarmak mümkinçiliginiň bardygyny we bu ugurda hyzmatdaşlyk etmäge taýýardyklaryny bellädi. Türkiýanyň energetika ministri Alparslan Bayraktar ozal Türkmenistandan swap görnüşde elektrik energiýasyny alýandyklaryny belläp, bu ugurdaky hyzmatdaşlygyň gaýtadan ýola goýulmagynyň ähmiýetini bellädi. Şunuň bilen baglykda dürli ugurlar boýunça hyzmatdaşlyk etmek, hususan swap görnüşinde habar deňiziniň üstü bilen we beýleki tasnamalar boýunça elektrik energetikasyny Türkiýanyň we Ýewropa ýurtlarynyň bazaryna çykarmak mümkinçilikleriniň möhümdigini bellädi. Türkmenistanyň energetika ministri Annageli Saparov hem öz gezeginde Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyň elektrik energetika pudogyna möhüm hyzmatdaşlaryň biridigini belläp, Türkmenistanda guralan we gurulýan köp sany elektrik stansiýalarynyň guruluşyna türk kompaniýalarynyň, hususan Çalyk Enerji kompaniýasynyň işçän gatnaşanlygyny bellädi. Türkmenistanyň energetika ministri Annageli Saparov Türkmenistanyň energetika siýasatynyň ilki bilen içerki sarp edijileri elektrik energiýasy bilen üpjün etmek we artyk galan elektrik energiýasyny goňşy döwletlere iýermekden ibaratdygyny belläp, ýurdumyzyň elektrik energetika pudogynyň kuwatlyklaryny has ösdürmek üçin täze elektrik stansiýalaryň, elektrik geçirjileriň we beýleki tasnamalaryň durmuşa geçirilýändigini bellädi.